Türkmenistanyň Daşawuz welaýatynda eýýän bir näçe aýdan bäri huzurluklardaky towuklaryň näwilli bir wirusy ýolugyp haram ülýändikleri barada maglumatlar owuşýar. Azatlyk radiosynyň ýurdun Demirazyk welaýatyndaky çeşmeleri Boldumsaz we Gurban Sultanyň etraplarynyň owalarynda tovuklaryň eýýäm onursusynyň harap bolandygyny gurrun berdiler. Virusdan ölen tovuğun eti kömür ýaly garalýar. Bir towuk virusu uçraýsa, bir hepde ýetmän owanyň beýlik kozoluklaryndaky towuklar hem oňa ýolugýar, diýip Azatlyk radiosynyň Boldumsazdaky çeşmesi gurrun berdi. Sol bir wagtda yerli veterinar lukmanlaryň durly viruslara garşy urýan tanjymlarynyň hem kömek bermeýändigine üns çekilýär. Veterinarlar çoğurtma virusuna we towuk dümegine garşy vaksinalary tanjym edýärler. Emma olaryň hiç hili peýdasy ýok. Veterinarlaryň özleri hem häzirki virusy anyklap bilmeýärler, diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berdi. Mundan başga howanyň temperaturasynyň üýtgäp durmagy Daşawuzda gara mallarda sivir başı virusynyň hem gaýtadan peýda bolmagyna getiripdir. Sol bir wagtda sewitde gerekli vaksinalaryň hem ýetmezçilik edýändigi aýdylýar. Yer elinde bellesek Azatlyk radiosynyň Daşawuzyň häkimliginden we saglygy goruş edarlaryndan ýokurda beýan edilenler dogrusynda nähildir bir kommentariýa almak tinçiklary netije bermedi. Ýurdun resmiýetleri we mediasy hem bu ýagdaýlar dogrusynda ilat köpçüligine hiç hili maglumat bermeýärler. Galy bersede soňky 2 ýylyň dowamında Daşawuzda hojuluk mallarynyň durly viruslary uçrap haram bolýandygy barada ýygy-ýygydan maglumatlar gowuşup başlady. Ýatlatsak, geçen ýylyň aýagynda Daşawuzda gara mallaryň onurçasy näbelli bir virusdan ölüpdi. Sonda mallaryň derisiniň içinden şänik ýaly çiýişleriň döräp, olaryň ot iýmän bir hepdäniň içinde helak bolýandygy bellenilip geçilipdi. Şol wagt hem sewitiň veterinar lukmanlary ne virusy anyklap, ne de bir oňa netijeli çäre tapyp bilipdiler. Şeýlede 2016-njy ýylyň aýagynda Daşawuzyň Lewabyň we Ahalyň käbir etraplarynda tutuşan sivir başı virusy sebäpli onurçy hojuluk mallarynyň, şol sanda tovuklaryň hem haram ölendigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Sonda tovuklaryň köpçülikli ýagdaýda gyrylmagy diňe bir hususy hojuluklarda däl, eýse uly towuk toplumlarynda hem bolup geçendigine üns çekilipdi. Bu ağırlykda ýurdun döwlet mediasynda maldarçylygyň pajarlap we bede wady bilen üsýändigi dogrusynda çykyşlaryň we telereportajlaryň berilýän pursady mallaryň durly, şol sanda anyklanylmadyk viruslardan, vaksinalaryň ýetmezçiliginden haram ölýändikleri barada dymylýar.